Güller açyan döwrümizin bedegi, bagtyar denanlar, bagty denanlar, mehrem perdentlerini gujok gereni, bagtyar denanlar, bagty denanlar. Assalamu alaykum mehriban ýeşler. Hormatly tomoşaçylar, aýdym saryň mehriban muştoklary. Türkmen wasile ilminde owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimiz siziň bilen. Gepleşigimiziň başynda mehriban ýenilenmedi, mehriban sonulanmady, uýulanmady, gelin ýyllarmady. 8-nji mart halkara denanlar günü bilen tüýsürüňizden gutlaýar. Denanlanmady şäksiz sarpalaýan, gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasynda ýüzüňizden hiç wagt ýylgyr şuur gitmesin. Durmuşyňyz elmydama bahar bägülleri ýaly owadan bolsun. Elbette mehriban ýeşler, edi tomoşaçylar şeýle ýaşy arzuwlar bilen owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimize başlaýar. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda haýsy ýyllar aýdymşymyz çykşydyr. Oň üçin başga ýaýylma geçmeden Türkmen wasile ilminde owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimize tomoş etmeňizi dowam edin. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, owaly sahnada ýyllar atly aýdym sady diýinjaş gepleşigimiziň biz bugünkü sanyny, has dogrusu bayramçylyk sanyny gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanynda ýadga geçirýär. Sözümiziň başynda zenan sarpasyny belende göterýän türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň watanymyzy aýdym ýollarda ak geljege tarap alyp barýan arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsürüňizden arzuw edýär. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimize başlaýar. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny çykş etjek ýyllar aýdymşymyz bilen biz sizi tanış edýär. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan ýyllar aýdymşymyz Türkmenistanyň at gadanyň artisti Eldar Ahmedow. Eldar owaly sahnada ýyllar atly aýdym sady diýinjaş gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyny hoş gördük. Görüşimiz ýaly Peýgam Paýgusumany Magtymul Pragat ýylymyzda bahar pasy dowam edýär. Elbetde bahar pasy diýilende de ilkinji nowbatda zenanlamyzyň bayramçylygy 8-nji mart halkara zenanlar güni gözüňe gelýär. Ýurdumyzda bizim ullun toýlanýan 8-nji mart halkara zenanlar güni münasibetli owaly sahnada ýyllar atly aýdym sady diýinjaş gepleşigimiziň bugün bayramçylyk sanyny taýýarladyk. Bir gepleşigimiziň başynda bayramçylyk gutluglaryňyzy iletişende ýetirseňiz. Elkülen Muhammed Oraz gepleşigimize çağırýan üçin size köp sag bolsun aýdýanda bahar pasy diýeniňizi dogrudan bizim zenanlarymyz, enelerimiz, jiglerimiz, uýalarymyz gözüňe gelýär. Şu ajaýyp bayramçylyk bilen 8-nji mart halkara zenanlar güni bilen ähli enelerimizi, jiglerimizi, gyýdygellerimizi tüýsürekden gutlaýan elmydama bahar bägülleri ýaly owadan bolsunlar. Bize şular ýaly owadan sahnalarda çykyş etmeni ul mümkinçilikler döret berýän gahrman arkadamyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy tüýsürekden sag bolsun aýdýan hormatly arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, alyp barýan işleri elmydama rowaşlyklary weslensin. Köp sag bolun Eldar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim siziň arzuwlaryňyza goşulýar elmydama sunuň wata sarpaly gahrman arkadagy serdarly ýurdumyzda şirni wadyňyz şular ýaly bir owadan toýlarda, bayramlarda, owaly sahnalarda elmydama ýaňlanyp dursun. Indi gepleşigiň dowamynda näme aýdymlar ýerine ýetirmekçi? Men ilki bilen buýsan şulen gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyň alyp barýan tutumly işlerini tarif edýän şowhun aýdym bilen dowam edeýin. Ýygynym söýg aýdymlaryna wesläp dowam edersin. Onda gepleşigiň dowamynda bir näçe owadan söýg aýdymlarym ýaňlanlar gepleşigimiziň başyna elbetde onda gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň beýik tutumly işlerini wasp edýän joşuny aýdym bilen gepleşige başlar, hazır bir ýerine düşer. Elbetde. Gepleşigimiziň dowamynda dörüjlük toparmadan taýýarlan şertleri we sowallarymyz we elbetde ondan soňra gepleşigimizi söhbetler şu arkaly dowam ederiz. Ulugy weslen. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň mehriban muştoklary,
O wada sahnada ýyllar atly gepleşigimiziň başyny Türkmenistanyň at gazanany artisti Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirjek gahrman arkadagymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň beýik ödüşlerini, ödegörşlerini wasp edýän Joşun Aýdym bilen gepleşigimizi başlaýar. Türkmen wasiýetleri ilmini o wada sahnada ýyllar atly gepleşigimizi tomaşa etmeňizi dowam edin. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, siz Türkmen wasiýetleri ilmini o wada sahnada ýyllar atly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny tomoşa edýäňiz. Eldar köp sag bolsun aýdýas, gepleşigimiziň başynda gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň bir beýik ödüşlerini, ödegörşlerini wasp edýän Joşun Aýdym ýerine ýetirdiňiz. Elbetde her ýylda bolşýaly ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasynda 8 Mart Halkara Zenanlar Güni ulu dawara bilen, Aýdym saz bilen, şatlyk şowgun bilen toýlanýar. Çünki Zenanlarymyza şeýaksiz hormat goýan gahrman arkadagymyz we arkadagy gahrman serdarymyz we elbetde şolaryň saýasynda da owadan ýurdumyzda toýlaşýar. Pähim paýgasy many Magtymul Pragatly bu 2024-nji ýylymyzda da 8 Mart Halkara Zenanlar Güni ulu dawara bilen toýlanýar.
Sözümüzün başında bidim 8 Mart halkara denanlar günü bilen ählip mehriban enilenmedi, käbelenmedi, uyolanmady, gelin gıylanmady tüýsüregimizden gutlaýar. Indi Eldar bugün gepleşigimiziň bayramçylyk sany gepleşigiň dowamynda näme aýdymlar ýerine ýetirmekçi? Gepleşigimiziň dowamynda söýg aýdymlar bar. Bir kuşdan täze aýdym ýazdyk, olary ýerine ýetirip bermekçi. Ulu gösülendiňler. Gurdumuzda denanlarymyza çäkip sarpa goýulýar. Şular ýaly mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadaşymyz, gahrman serdamyň jany sag bolsun. Biz aýdymçylaram şular ýaly uly mümkinçiliklerden peýdalanyp täze aýdymlar işleýär, owadan sahnalarda çykyş edýär. Fursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşymyza, gahrman serdamyza köp sag bolsun aýdýan alyp barýan işler elmi damar waşyklary weslensin, janlar sag bolsun. Şu ýyl Pähim Paýhas ummany Magtymul Paragy atly ýylynda da täze aýdymlar, täze şekilli aýdymlar nesip bolsa döre köwes bilen dinleýijilerimize ýetirer. Elbetde onda bizem size sunuňa dörejilik ýoluna bundan beýle müsünlikleň rawaşyklaň ýaran bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Indi Eldar şeýle arzuwlar bilen owazy sahnada ýyldyzlar aty gepleşigimiziň biz ilkinji sahypasyna geçýär. İlkinji şertine mehriban ýylaşýar, hormatly tomoshaçylar, gepleşigimiziň birinji şerti bolsa SMS sowallary diýip atlandyrylýar. SMS sowallar sahypamyzda Eldar biziň tomoshaçylarymyzdan aýdymsa söýjülerimizden gelen bir näçe soraglar bar. Biz şol soraglary her gepleşigimizde taýýarlap, gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyza ýetirýär. Sebäbi aýdymçylarymyz bilen bagly gyzykly tomoshaçylarymyzda bir näçe sowallar bar. Esasy has köp berilýän sowallar haýsy sowallar diýip pikir edýän? Has köp berilýän sowal näçinji ýyl, nerede doglan? Şuňa meňzeş soraglar köp berilýär. Elbet aýdymçylarymyň şolary alyp durmuşy bilen bagly gyzykly bir näçe sowallar bar. Şol sowallary häzir biz taýýarladyk. Indi bize gelen sowallar sanardan kän. Biz şolaryň içinden 100 sanagyny aldyk, taýýarladyk. Endi siz häzir şu bir bilen 100 aralykda isleýän san belgiňiziň adyny aýdýaňyz. Elbetde bizem şol san belgilere gelen sowallary açyp size ýetirer. Isteseňiz 100-sünim size ýetirip bilýäs, ýöne 100 san sowal ýa-hem has köpräk boljak. Şoň üçin biz saýlamak geregini size goýýar. Bir bilen 100 aralykda isleýän san belgileriniň atlaryny aýtsaňyz. Buna başlaýaryň. Başlaýaryň. 1 2 7 7 9 10 15 77 80 99 100. Ene mehriban ýylaşýar, hormatly tomoshaçylar, 10 sany san belgine Eldar Ahmedow saýlady. Indi Eldar biz şol san belgilere gelen sowallar bir jemleýänçek tomoshaçylarymyz garaşdyrman oňa çyn bir aýdym ýerine ýetirip berseňiz, ondan soňra şol sowallary biz size ýetireriz. Bolýar, uly höwes bilen. Mehriban ýylaşýar, aýdym sadyň mehriban muşdoklary, onda Türkmen owazy ýylymynda owazy sahnada ýyldyzlar aty gepleşigimizde Türkmenistanyň at gazanan artisti Eldar Ahmedow owadan aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edýär. Dinleýän diýjalyň. Ondan soňra sizden gelen sowallar arkaly söhbetimizi dowam ederiz. Men seni düşümde görýän her gün en gowy arzumy haýallar ýaly goýa ganadaça uçup gelýärsiň ýüzlerin nurana melekler ýaly
baharda gel Eslesen tupanmy Kışta qarda gel Mendeki uyku yok Esle dağda gel Bu aşık yüreğim inceler yani Gel işime Gel melekler yani Ele mehrbany ilaçlar hormaty muşaşşur, Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirmeginde aýdym dinlediňiz. Eldar köp sag bolsun aýdýas. Indi biz 10 sany sowal jemledik. Biz indi sowallamada başlaýas. Ýanky işimiz ýaly has köp gelen sowallar bilen sowalymyzyň başyny başlaýar. Birinji sowalymyz:
Eldar Ahmedov, siz näçinji ýylda nirede doguldyňyz? Men 1988-nji ýylyň 13-nji iýuluny Lewap vilayetiniň Hojamat etragynyň Kırköýli owasynda dogdum. Düşnükli. Jogap bilen bileşemet kanagatlananyrdy. Umyt edýäs. Ikinji sowalymyz ýetirýäs. Ikinji sowalymyz okan mektebiňiz, bilim alan mektebiňiz. Bilim alan mektebim Aşgabat şäheriniň 1-nji orta mektebini tamamladym. Düşnükli. Onda indik sowalymyz bilen söhbetimiz dowam edýär. Siziň pikiriňizçe zenan nime? Ýagny zenan diýen söze garaýşyňyz. Şahir aýdýar. Zenan nimek uyandır. Zenan nimek ejeňdir. Zenan nimek ýaryňdyr. Zenan nimek gyýgyňdyr. Zenan nimek dünýedir. Elbetde şol şahiriň aýdýan sözlerine gat ulmany bar. Çünki zenanlar biziň durmuşymyzyň bezegi, öýlerimiziň tuğy. Ýedir arkadağymyzyň saýasynda, arkadagy, gahrman serdagymyzyň saýasynda zenanlarymyzyň güler ýüzi elmidama gülüp dursun. Öý ojaklar awadan bolsun. Köp sag bolun Eldar, arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýas. Öýlerimiziň tuğu bolan, durmuşymyzyň bezegi bolan mähriban zenanlarymyzyň durmuşy hemişe elmidama bahar bägülleri ýalyp owadan bolsun. Indi biz söhbetimizi ýene-de tomaşaçlarymyzdan gelen sowallar arkaly dowam edýäs. Indik sowalymyz şeýle. Eldar Ahmedov, siz täze eser, ýagny täze aýdym döredeniňizden soňra ilkinji dinleýijiňiz kim? İlkinji dinleýijim elbetde maşgalam, ejem kakym. Ýöne men iň gowy dinleýijim men mamam. Mamam gowy diýse men şol aýdym çykarýan. Mamam o gownemesinde. Öyle emmesine de gowy diýär ýöne sözümden aňýan men. Onda ilkinji dinleýijiňiz öz maşgalaňyz hemde mähriban mamaňyz. Elmidama şolary begenlerýän dinleýijimizi begenlerýän şolary ýalyk ileşemi tarapyndan söýlüp dinlenýän eserleriňiziň sany kän bolsun. Sag ol. Eldar indik sowalymyzy biziň ileşimiz Magtymul Pragynyň goşky setirlerini ýazyp ýollapdyr. Magtymul atamyzyň goşky setirlerinden 2 setirini ýazypdyr. Galan 2 setiriniň dowamyny size goýupdyr. Dowam etmeli. Onu Magtymul Pragynyň goşky setirlerini size ýetirýäs. Hak syýlamış bardyr onuň saýasy, çarpanyşar çölünde neri maýasy. Reň-mereň gül açar, ýaşyl ýaýlasy, gark bolmuş reýhana, çöli türkmen. Elbetde Muhammed Aras Magtymul atamyzyň bu goşgysyny bilmeýän adam ýokmy galýar. Dogry aýdýan, köp sag bolsun aýdýas, ileşimden jogap bilen kanagatlanandyr. Indik sowalymyz şeýle, Eldar Ahmedov, siz maşgalada näçe dogan we maşgalaňyzda näçe çagaňyz bar? Maşgalada men 2 dogan, özümden 2 ýaşyl agam bar. Agam Yunus. We maşgalanda 3 tane çagam bar. Tuğalam. 2 oglum, 1 gyzagym bar. Elbetde olara da siziň ýaly halkymyzyň söýgüsini gadanýan ilmide, günümizde, watanymyzda, halkymyzda bir gerekli, bir mähriban perdentler bolup ýetişmeýän tüýsürekden arzuw edýär. Indik sowalymyz eýem biz şo san belgilen içinde çykan sowallarymyzyň biri ýöne onu da biz size ýetirmeli bolýas. O sowalymyz sport bilen baglanşykly. İleşime ýazyp ýollapdyr. Voleybol oýunyny her tarapda näçe sany oýunçy oýnaýar? Elbetde voleybol oýunyny özümizden höwes bilen oýnaýar. Her tarapda 6 oýunçy. Jogap dogry. İleşimden jogap bilen kanagatlanýar diýip umyt edýär. Indik sowalymyz. İlkinji öz döreden aýdymyz we size has meşhurluk getiren aýdym. Haýsy aýdym? İlkinji döreden aýdymyz Gahrman arkadağımyzyň tagallasy bilen açylan Türkmenowat teleýaýlymyny Aşgabat diýip bir aýdym ýerine ýetirdim. Bu aýdymy maňa sazanlar hödürledi. O sazanlarymyzyň işleýän aýdymy şonu ilkinji edip Gahrman arkadağımyň açyp beren Türkmenowat teleýaýlymyny şonu ýerine ýetirdim. We dinleýijilerimizden o kabul etdi, o berdiler. Bir bölejini dinlenip beräýin. Senin aylı gecen ovadan, senin dünyam ovadan,
Baqi bahar senne dörediyen eller ovadan. Solar yani. Inni size has meşhurluk getiren aydım, haysaydım. Maňa has meşgurluk getiren aydym men öz pikirim. Halipalarymyzyň aydymy ýagşýan giýjekden aydym. 2010-njy ýylda Türkmenowat teleýaýlymyna täze ýyl bayramçylygyna niýetlenip film düşürildi. Şol filmde şol aydym ýerine. Biziň hem ýadymda düşýär, Ulugöz bilen tomaş etdik. Elbetde aydym saz söýjülenme de meýem jogap bilen alalaşyp dogry diýip jogaplandyrlar sebäbi ýagşýan giýjekden olaydym biziň tomaşaçlarymyz tarapyndan hasam bir gadaryň söýgü bilen mähir bilen garşylanan aydymlaryň biri. Ýene bir ýolap şeýle aydymlaryň sany kän bolsun diýip tüýsürümden arzu edýär. Indi Eldar innik sowalmy ýetirýäs. Innik sowalymyz biz bilýäs ýönüp tomaşaçlarymyz üçin gazaplydyr. Siz näçinji ýylda Türkmenistanyň at gadanyn artisti diýen adamy nasip bolduňuz? 2021-nji ýylda garaşdyrlymyzyň 30 ýyllyk bayramyna Türkmenistanyň at gadanyn artist diýen hormatly ada nasip boldum. Fursatdan peýdanyp, biz arkadan gahrman serdarymyzy biz aydymçylara şeýle uly sowgatlar, şaher paýlar ýapýanlar, köp sowgat naýdýan gahrman arkadagy serdarymyzyň janlary sag bolsun. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl boldy. Elmydama bizem size gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasynda mundan beýlägem bagtdan paýly, silagdan ser paýly bolup gezmeňizi tüýsürümden arzu edýär. Indi Eldar innik sowalymyz bilen biz söhbetimize dowam edýäs. Innik sowalymyz şeýle Eldar Ahmedow, siziň iň halaýan naharyňyz, tagamyz haýsy nahar? Türkmeniň milli tagamy bolan palogo görýän. Palogo görýän, düşnükli. Eldar Ahmedow, pasyllaryň içinde iň halaýan pasylyňyz haýsy pasyl? Ýaz pasly. Bahar paslyny görýän, gato görýän. Iň görýän paslym şol. Dörejlük adamsyna esasanam has bir ilham berýän, joşdurýan pasyllaryň biri. Ýa-ni daş töwerek, ýaşyl begras dona bürünip, gulgulälekler bilen açylýar. Demek bahar pasy bolýar. Indi Eldar görüşimiz ýaly tomaşaçlarymyzdan gelen sowallara biz size ýetirdik. Sowallarymyz şu ýerde jemlenýär. Hemde sözüň uturan ýerine saz başlar diýişi ýaly gepleşigimizi siziň ýerine ýetirjek aydymlaryňyz bilen dowam edäýil. Onda mehribany ýeşler, hormatly tomaşaçlar, biz gepleşigimizi Türkmenistanyň at gadanyn artisti Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirjek aydymlary bilen dowam edýär. Diňläňdi ýalyň goý ýanglanjak aydymlar saatlar köňüllere kerem, ýüreklere lezzet bersin. Yanlarda benim bu şirin
den gerek Boynumdan da can ferek Demirden den bu yürek Yıkma gönlümü yıkma Bakayım kül olmasın Ya da salın kül olmasın Gönlüne yara kalmasın Yakma yüreğimi yakma Meni otlara atma O canımı yakma Yıkma gönlümü yakma Yıkı koyup gitme Beni terk etme Yakma yüreğimi yakma Meni otlara atma O canımı yakma Yıkma gönlümü yakma Yıkı koyup gitme Beni terk etme Yakma yüreğimi yakma Uğrunda düştüm dillere Çıkıp bilmerin illere Koyma beni bu dertlere Yakma yüreğimi yakma Benim yüreğim ecir çeker Şerefini canım yakar Gözüm yoluna bakar Oh, yakma gönlümü yakma Meni otlara atma, bu canımı yakma, yıkma gönlümü yakma. Yıkı koyup gitme, beni terk etme, yakma yüreğimi yakma. Meni otlara atma, bu canımı yakma, yıkma gönlümü yakma. Yıkı koyup gitme, beni terk etme, yakma yüreğimi yakma. Beni otlara atma, o canımı yakma. Yıkı koyup gitme, beni terk etme. Beni otlara atma, o canımı yakma. Yakma gönlümü yakma. Yıkı koyup gitme, beni terk etme. Yakma yüreğimi yakma. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, Aýdym Sadyň mehriban muştoklary, Türkmen owasy ýaýlymynda owaly sahnada ýyldylar at gepleşigimiň bayramçylyk sanyny tomoşa edýäňiz. Eldar köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Sag ol. Indi Eldar, biz gepleşigimizi ikinji şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşigimiziň hem ikinji şerti mehriban tomoşaçylar SMS owalar diýip atlandyrylýar. SMS owalar sahypamyzda Eldar bizim gepleşigimiziň 05-04 belgisine sizin ýerine ýetirmeňizdäki bir näçe owadan aýdymlar bar. Şol aýdymlary diňlemek isläp SMS ýollan aýdymsa söýüjlerimiz bar. Biz şolaryň içinde has köp istegillerlen 5 aýdymy saýladyk. Nädir biz şol 5 aýdymy size ýetirýäs. Sizem şolaryň içinden saýlap iýleşmemiň istek boýunça bir birini ýerine ýetirip berseňiz. Bale. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji hödürlüjek aýdymymyz has köp istegillerlen aşyk men. İkinci gelsin. Üçüncü maýajan. Dördüncü ýagşy ýagan gijesi. Beşinci aýby ýok. Şo has köp isleg bildirilen aýdym aşyk men diýdiňiz. Aw. Şonu ýerine ýetirip bereň. Ol höwes bilen diňler.
Onu mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar ýörüýtüp, sizin haýyşlaryňyz boýunça Türkmenistanyň atgadynyň artisti Eldar Ahmedow aşyk men diýen şol owadan aýdym ýerine getirýär. Siz hem dinleň, diýin alın. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň mehriban muştoklary, owady sahnada ýyllar aty gepleşigimiz dowam edýär. Eldar ýerine ýetirip beren aýdym üçin köp sag bolsun aýdýas. Haçanda adam gow aýdym dinlände oňa hiňleneni duýman galy. Sebebi aýdym sag adamy ýaşadýar, aýdym sag adamyň ruhuny lezzet berýär. Sen kärde bolsaň hem şerin aýdym ýanglansa, elbetde adam ulhugos bilen dinleýär. Elbette sizem ýürüýti gepleşigimiň başyndan bäri biri-birinden gow aýdymlary ýerine ýetirýäňiz köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi Eldar ahyrky şertimiz we ahyrky şertimiz arkaly gepleşigimiz dowam edýäs. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiň ahyrky şerti bolsa SMS arzuwlar diýip atlandyrylýar. Gepleşigimiň bu şerti Eldar SMS arzuwlar diýip atlandyrylýar. Bayramçylyk arzuwlary diýsegem ýalňyş bolmaz. Çünki sunuňa dörejlik äleminde zähmet çekýän
bir näçe sunuň saatlamyz we zenan aýdymçylamyz we sunuň dörejlik wekilleri we dörejlik toparmalyp şolary gutlap ýörüýte biz 100 sany bir näçe sunuň dörejlik wekillerini atlaryny taýýarladyk. Näder siz ýene de 1 bilen 100 aralykda bir 10 sany san belgiň adyny aýtsaňyz, ondan soňra bizim şol san belgilerdäki atlar açyp okarsam dep olary bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlarys. Uluha wesile. Hanany ýanqyaly 1 bilen 2-ne hukman taýlaýar. 1 bilen 2. 1 2 5 5 7 7 9 9 10 10 11 11 77 77 88 88 90 90. boldymy? Boldy. 10 sany san belgi. Indi biz şol 10 sany san belgilerdäki atlary açýas, okaýas we olary ýurdumyzda ullun toýlanýan 8 mart halkara zenanlar güni bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Gepleşigimiziň birinji san belgisinde Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň halk ýazgysy şahyr Gözel Şaglyýewa. Gözel Şaglyýewanym bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýas. Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň halk ýazgysy Gözel Şaglyýewa. Sedi halkara zenanlar güni bilen 8 mart bayramı bilen tüýsüregimden gutlaýan elmydama güler ýüzüňe solmasyn. Bundan beýlägim täze owadan goşgularymyza garaşýas. Galamyňyzyň uji ýeti bolsun, bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun. Arzulyňyz hasyl bolsun. Bizim Gözel Halypany tüýsüregimizden gutlaýas. Hemde ikinji san belgimizdäki Türkmenistanyň halk artisti Halypa Cemal Saparowa. Mene Muhammed Oraz Cemal Halypamyzy şu ajaýyp bayram bilen tüýsüregimden gutlaýan 8 mart bayramy gutly bolsun. Ediz arkadagly gahrman serdarly döwrümizde elmydama täze aýdymlarymyz ýanglap dursun. Köp sag bolun. Arzulyňyz hasyl bolsun. Bizim Halypa Cemal Saparowany tüýsüregden gutlaýas. Elmydama owadan ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny, ýurdumyzy, watanymyzy, gahrman arkadagly serdarymyzy wasp edýän joşuny eserleriniň ýene-de sanynyň kän bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Sag ol. Indiki san belgimizde bolsa Türkmenistanyň halk artisti Läle Beýnazarowa. Şu owadan bayram bilen Läle Beýnazarowany tüýsüregimden gutlaýan täze aýdymlaryna garaşýas. Elmydama bahar bägülleri ýaly owadan durmuşda ýaşamagyny arzu edýän. Gutly bolsun. Köp sag bolun, arzular hasyl bolsun. Bizim arzularymyza goşulýas. Läle Beýnazarowa da berk jan saglyk, dörejlik üstünliklerini arzulaýar. Indiki san belgimiz Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdowa. Gülşat Halypa bilen kän konsertlerde çykyş etdik bir sahnada. Şu saýlan belgilemiň içinde Gülşat Halypanyň maçygyna hasan berendim. Gutly bolsun Gülşat Gurdowa, siziň şu owadan bayramyňyz elmydama güler ýüzüňe solmasyn. Täze aýdymlaryna garaşýas. Elmydama biziň sahnalarymyzy bezäp durun. Elbetde sahnalarymyzyň bedegi Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdowa, bizim Gülşat Gurdowany tüýsüregimizden gutlaýas, siziň arzularyňyza goşulýas. Indiki san belgimizde bolsa Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa. Züleyha Kakaýewa diýende şu ýerde bir zat belläp geçeýin. Züleyha bilen biz filmde düşdük. Şu filmde Sevgi dünyadähli duýgularyň beýdi. Şulaýdym ýerine ýetiripdim. Züleyha size de sunat äleminde uly üstünlikler arzu edýän bayramyň gutly bolsun. Elmydama şu bolşuňyz ýaly şadýan, begenip sahnalarymyzy bezäk gezmeňizi arzu edýän. Arzularyňyz hasyl bolsun. Bizim siziň arzularyňyza goşulýar. Hemde Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewanyň şu günkü bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýas. Elmydama owadan milliligimizi, joşuny, watanymyzy wasp edýän aýdymlarynyň hasy sanynyň kän bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Indiki san belgimizde bolsa Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowa. Dilber Halypanyň tüýsüregimden gutlaýan Dilber Rahmanowa şeýle şadýan zenan. Bundan meýlägem diňe şadýan olup ýaşamagyny tüýsüregimden arzu edýän täze aýdymlaryna garaşýar. Owadan aýdymlar döredip dinleýijilerini begendirip gelsin. Gutly bolsun bayram. Köp sag bolun.
arzuwlaňyz hasyl bolsun. Bizem sen arzuwlaňyza goşulýas. Dilber Halipada sonuňa dörejlik äleminde ululy üstünlikleriň ýaranmagyny tüýsüremden arzu edýär. Indi kisan belgimizde bolsa, Türkmenistanyň halk artisti Sahyr Hojakowa. Sahyr Hojakowa aýdymlary diýsem owadan bir-birine süýj aýdymlary bar. Mundan meýlägem şolar ýaly owadan aýdymlaryň ýygy gür bolsun. Sahyr şeýle owadan süýj aýdymlary kän we Sahyr ýeňde bir bizim ejelerimiz wasp edýän şeýle owadan aýdymlary bar. Türkmenistan halk artisti Sahyr Hojakowany şu owadan bayramçylyk bilen tüýsüremden gutlaýan. Mundan meýlägem şu öňküler ýaly süýj aýdymlary kän bolsun, dinleýijilerini begendirip getsin. Arzuwlaňyz hasyl bolsun. Bizem Sahyr Hojakowany şu günkü bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýas. Hemde ýene-de mehriban käbelerimizi, mehriban elelerimizi taryp edýän şeýle biri-birinden şirin aýdymlarynyň sanynyň kän bolmagyny tüýsüremden arzu edýär. Sağ olun. Indiki san belgimizde Türkmenistanyň at gazanan artisti Biwinur Aşirova. Elbette Biwinur Aşirowany tanayan ol destan aýdymçy. Mahmal sesi we Biwinur Aşirowany Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly ady bilen tüýsüremden gutlaýan. Mundan meýlägem owadan aýdymlaryň üstünde işläp watanymyzy wasp edýän, ýygy arkadagy serdarymyzyň alyp barýan owadan işlerini wasp edýän, söýgüni wasp edýän aýdymlarynyň ýygy gür bolsun, bayramy gutly bolsun. Biwinur Aşirova. Köp sag bolun, arzuwlaňyz hasyl bolsun. Bizem Biwinur Aşirova mundan meýlägem sonuňa dörejlik älemine diňe üstünlikleriň ýaranmagyny hemde bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýar. Indiki san belgimizde şahyr denen Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Nurgözel Gozlywa. Nurgözel Gozlywa şahyr denen onuň goşgylaryny näçe aýdymlar döredildi. Mundan meýlägem owadan goşgylaryna garaşýar. Nurgözel Gozlywa sizi şu bayramçylyk bilen tüýsüremden gutlaýan elmedama bahar bägülleri ýaly owadan bolun galamyňyň oje miti bolsun. Gutly bolsun. Arzuwlaňyz hasyl bolsun. Nurgözel Gozlywa bilen bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýas. Biziň ahyrky san belgimizde bolsa Türkmenistanyň at gazanan artisti Jahan Tagyýew. Jahan Tagyýew diýenizde Jahanyň ýylgyrşy, gülüşleri, şadýan bayramçylyklarymyzda aýdymçylar bolup bayramçylyklarda çykyş edemizde elmedama gülüp şadýan gezýän diýen şu ýylgyrşyňyz ýaly ykbalam emişesi ýylgyrdyp getsin Jahan Tagyýew. Tüýsüremden gutlaýan, bayramyň gutly bolsun. Arzuwlaňyz hasyl bolsun. Bizem Jahan Tagyýew 8 mart halkara denanlar günü bilen tüýsürekden gutlaýas. Oňa da sonuňa dörejlik äleminde ulus sünükler arzu edýär. Näýeldar şu siziň saýlan 10 sany san belgiňizdäki bir näçe sonuňa dörejlik wekillerimizin sonuňa saatlamyzyň atlaryny agdadyk, olary bayramçylyklary bilen gutladyk. Diňe bir sonuňa dörejlik işgärleri däl. Biz ähli bütün zenanlarymyzy, mehriban enelerimizi, gelin gyýlanmyzy, uýalanmyzy hemmesini gutlaýas. Ullun toýlanýan 8 mart halkara zenanlar günü bilen. Muhammed Orad şu ýerde eger mümkin bolsa şu gepleşigimiziň üstü bilen öz mehriban ejemi ýanky iň gowy dinleýjim mamamy 8 mart bayramı bilen gutlasam. Elbette baş üstüne. Ulu höselen. Şu pursatdan peýdalanyp öz mehriban ejemi, mehriban mamamy 8 mart bayramı bilen tüýsüremden gutlaýan, bayramymyz gutly bolsun. Elmedama döwrümizde gowanyp jan saglykda şadýan gülüp ýaşan. Arzuwlaňyz hasyl bolsun Eldar. Bizem siziň arzuwlaňyza goşulýas. Bizem şu pursatda siziň mehriban käbäňizi, mehriban mamaňyzy 8 mart halkara zenanlar günü bilen tüýsüremden gutlaýas. Zenanlarymyzy çäksiz sarpalayan gahrman arkadamyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda siziň sungatdaky gazanýan dörejlik üstünliklerinde hemişe gowunyp ýaşamaklaryny, janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmaklaryny tüýsüremden arzu edýär. Sağ ol. Ýurdumyzda ullan toýlanýan 8 mart halkara zenanlar günü bilen ähli zenanlarymyzy, uýalanmyzy, gelin gyýlanmyzy biz tüýsüremden gutlaýas. Hemde näme şeýle bayramçylyk günlerini, halkara zenanlar gününiň bir bellenýän günlerini
bayramçylyk sowgat hökmünde bir gow aýdymlardan ýerine ýetirip berdiňiz. Uluk höwetler. Kalbimi yaksa da ağrı sevlerim
Eldar köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetiren aýdymyz üçin owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimiň bugünkü bayramçylyk sanyny aýdymsa söýjülerimiz üçin bir näçe owadan aýdymlary ýerine ýetirdiňiz, taýýarlan şertlenmede, sowallamada başardyňyzdan jogaplandyryňyz. Gepleşigimiň bugünkü sany ahyrlap barýar. Gepleşigimiň ahyrynda gepleşigimizde gelip ýerine ýetiren aýdymlarymyz üçin köp sağ bolsun aýdýas. Mundan meýlegim sunuň dürüjlük äleminde diňe üstünlükleriň, rowaşlyklaryň, ötüşleriň size hemişe yaran bolmagyny, elmudama diňleýijilerimiň, aýdymsa söýjülerimiň söýgüsini gazanýan şeýle owadan aýdymlaryňyzyň sanynyň kän bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Köp sağ bolun Muhammed Nura. Ne doğrudan bir şeýle ajaýyp döwürde ýaşaýar. Şular ýaly bize durmuşy peşkeş beren gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyň janlar sağ bolsun. Alyp barýan işler, elmudama rowaşlyklary weslensin. Bize edilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp täze aýdymlar döredер. Watanymyzy wasyp edýän, gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyň alyp barýan ajap işlerini wasyp edýän aýdymlaryny işläp diňleýijilerimize ýetirer. Sözümiň ahyryny ýene bir gezek 8 mart halkara dinanlar günü bilen ähli enelerimizi, gyýdgenlerimizi, jigilerimizi, uýalarymyzy tüýsüremen gutlaýan elmudama bahar bägiller ýaly owadan gezmeklerini tüýsüremen arzu edýär. Bayramyň gutly bolsun. Köp sağ bolun Eldar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bize monop siziň arzuwlaryňyza goşulyp ýene bir ýola öýlerimizin tuğu bolan mehriban enelerimizi, käbelerimizi, uýalarymyzy, gelin gyýlarymyzy 8 mart halkara dinanlar günü bilen gepleşigimiň ahyrynda da tüýsürekden gutlaýas. Elmudama öý ojoklar abadan bolsun, asuda ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyň saýasynda elbetde mehriban käbelerimiziň hudulöründen gulaw ganyp ulanan mehriban perdentleri, agtyk şowluklar hemişe daşlaryny gurşap durmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Indi Eldar gepleşigimiň başynda gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň bir beýik ötüşlerini, ödegörşlerini wasyp edýän joşuny aýdym bilen gepleşige başladyk. Elbetde ulu höwes bilenem diňledik diýseň bir ýerine düşen aýdym. Mümkin bolsa gepleşigimiň ahyrynam şol aýdym bilen jemläýeli. Ulu höwesle. Onu mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar, gepleşigimiň ahyryny Türkmenistanyň at gadanan artisti Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirjek. Edid arkadamyzyň beýik ötüşlerini, arkadagy gahrman serdarymyzyň ödegörşlerini wasyp edýän joşuny aýdym bilen gepleşigimiň biz bugünkü sany jemleýär. We gepleşigimiň ahyrynda türkmen halkymyza şeýle sowulma ýaly, baky bahar ýaly döwür peşkeş beren türkmen halkymyzy bagtyň gujagynda ýaşadýan türkmen halkymyzyň milli lideri gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Elmudama owadan ýurdumyzda, bagtyar watanymyzda toýlara, bayramlar ulaşdym. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryny görüşýänçe hoş sag bolun, bayramyňyz gutly bolsun.